Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Indi şu ýa ýakynda Daşoğuz vilayetinden Süleyman atly bir ýaş sportsmen dizdoýuz ýigidimizi Aşgabatda wagşylarça urup öldüripdirler-de. 14 ýaşyndaky näresde çaga şonu wagşylarça urup ýenjip öldüripdirler. Şol oglanyň jaý cennet iman hemrasy bolsun. Atasyna da Allah Taala'dan sabır dileyen. Her cennetin töründe ornu bolsun. Bizim iki bükülüp bölen ministrlerimizin beýleke gorkup mandaraş tutup bölen adamlaryň görkezi bilmedik karşılıgyny görkezen oglan şol cesaretini görkezip sen şundan yıkılmalı diyen yüreğinde oğdu var da şolara boyun eğmen yıkan şo karşıdaşına ol yıkılanım haýsy haramzadanyň çagasy belli ol. Koraktan birinin bir haramynyň bir çagasıdır da ol belli zat. Indi çaganyň günäsi näme? O garagöz çaganyň. Şonu yıkanymy? Şondan güýji ýokary bolanymy? Onuň en atasy ne umytları bilen kemala getirendir. Ne arzu umytlary bardyr. Enesi bilen atasy aglaşyp oty. Indi şonu hiç kime mizine gaýtaryp bilmeýär o çagany. Gelin şo zada sessiz kalmalıyın. Yerli yerden sesimizi çıkaralım. Yüreğinizde bir azıcık bolsam, bir çağa olan mehir bar olsa, sesimizi çıkaralım, bir duygudaşlyk bildirelim. Oğanistan'da görüp dursanız, bir çağanın üstünde Oğan Türkmenleri ayağa kalıp, yollar yapıp, şol çağanı çıkarmasalar, uruşmalı bolsam, ölmeli bolsam razı biz deyip dur. Biz näme? Bir 4-5 minutçuk video çekip bir duygudaşlyk bildirip bilemiz ok. Gelin endi bestir diýelim. Bular endi aç-açan edip başladı mana näme edip bilen bolsaňyz edin diýip. Gelin vatandaşlar dur diýeli bu zada. Hasapsız dünýä ýokdur, bu çağanyň gany ýerde galmaz. İnşallah bunu kimeden olsam bu hasabı sorulur. Doğanımızın gany ýerde galmaz inşallah. Gelin endi yorganyň aşağından bir çıkalım. Sesimizi duyduralım, adalet talep edelim. Yine bir gezek Süleyman'ın en atasına Allah Taala'dan sabır dileyen. Jaý cennet olsun.